Türkmenistanda howanyň temperaturasy 50 gradusa çenli goloýlaýan wagtynda Lewabyň Farap etrafynda bir näçe saat günüň aşagynda bolan bir ýaşaýjy aradan çykdy. Lukmanlar ıssy howa derarly 14 adamyň aradan çykandygyny we günürüp keselhana düşýän çağalaryň köpelýändigini aýdýarlar. Ýurtda dowam edýän aşy ıssy howanyň fonunda raýatlaryň elektrik üpjünçiligi we içimlik suw problemasy hem gün saýyn ýitileşýär. Bu ýagdaý Ilatyň gündelik durmuşynda dürli bökdençlikler döredýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Maradan we Lewapdan maglumat berýärler. Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä 5-nji iýulda öýlen saat 5 çemesi Farap şäherinde 60 ýaşyndaky bir adam aradan çykdy. Azatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli onuň dol adyny aýtmakdan saklanýar. Ismail agy bazardan öýüne gaýtmak üçin 2 sagat çemesi günüň aşagynda awtobusa garaşýar. Köp wagt günüň aşagynda duran Ismail agy gün urmasy netijesinde aradan çykdy. Onuň şu gün 6-njy iýulda sagat 10-da jynazasy boldy diýip merhumyň howsarlarynyň biri adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan Lewaply lukmanlaryň bir näçesi soňky 2 günüň dowamında gün urmasy sebäpli 14 adamyň aradan çykandygyny aýtdylar. Şeýle-de sebitde gün urup keselhana düşýän çağalaryň köpelmegi netijesinde Türkmenabadyň 5-nji saglyk öýünde ýokunç keseller hassahanasynyň çağa bölümi hem açyldy. Bu bölüm dessine çağalardan doldy. Sebäbi gün urup garny agyryp gaýtaryp keselhana düşýän çağalar köpeldi. Enatalar etraplardan hem çağalary getirýärler diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran saglyk öýüniň bir işgäri gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu maglumatlar dogrusunda Lewap vilayet we Farap etrap häkimliklerinden we saglyk edaralarynyň resmi kommentari alyp bilmedi. Çöl klimaty bolan Türkmenistanda Tomsoň ilkinji günlerinden bäri dowam edýän ıssy howa şu günler hasta gyzdy. Meteojurnal howa maglumatları neşriniň habaryna görä, Türkmenistanda adatdan daşary ıssy howa dowam edýär. 5-nji iýulda Lewapda howanyň temperaturasy 45,18 gradusa çenli ýokarlandy. Bellesek günüň aşa gyzmagynyň we ıssy günlerde günüň aşagynda gezmegiň adamlaryň saglygyna yaramaz täsiriniň bardygy barada 2-nji iýulda Türkmen prezidenti hem çykyş etdi. Ýöne ol howanyň temperaturasynyň anyk näçe gradusa çenli ýokarlanmagyna garaşylýandygy barada hiç zat aýtmady. Prezidentiň çykyşynyň ýygy süre Mariniň edara kärhanalarynda ýygnaklar geçirilip, işgärlere ıssy howadan goranmak barada duýduruş hem berildi. Lewaply habarçymyzyň maglumatyna görä, aşa ıssy howa sebäpli darganata we kerki etraplaryndaky mal fermerlerinde iri we ownuk mallaryň ýüzlerçesi haram öldi. Soňky ýyllarda saýaly baglar guruluşyk materialy maksadynda ýa-da beýleki sebäpler üçin köpçülikleýin çapyldy. Netijede öýri meýdanlarda kölege berýän agaçlary tapmak kyn. Şol sebäpli mallar ençeme saat günüň aşagynda galýar. Issy howada mallar haram ölýär diýip adynyň efirde üýtgedilip resul diýip tutulmagyny soran yerli maldarlaryň biri aýtdy. Ýurtda dowam edýän aşy issy howanyň fonunda ýurt raýatlarynyň elektrik üpjünçiligi we içimlik suw problemasy hem gün saýyn ýitileşýär. 4-nji iýulda saat 18:30 töwereginde Türkmenabadda ona golay transformator hatardan çykdy. Munyň netijesinde şäheriň dürli etrapçylaryna ençeme sagatlap elektrik energiýasi berilmedi. Habarçy elektrik togunyň kadaly berilmeýän wagtynda 6-njy iýulda ýerden saat 10:30 töwereginde Türkmenabadda içimlik suwuň hem kesilendigini aýtdy. Şäheriň suw edaralary Ilaty suwuň gaýtadan haçan beriljekdigi barada häzirlikçe maglumat bermeýärler. Şu günler Türkmenistanda howanyň gyzgynlygy 24 saat çemesi dowam edýär. Habarçylarymyz gündizlerini 50 gradusa, gijelerini 30 gradusa çenli goloýlaýan ıssy howada öýlerde, ofislerde we dükanlarda sowadyjylaryň tas öçürilmän işledilýändigini aýdýarlar. Bu bolsa elektrik simlerindäki togyň güýji talap edilişinden pes bolan sebäpli simleriň erep hatardan çykmagyna getirýär. Netijede Ilaty öň hem kadaly berilmeýän
elektrik togy ýygyderli kesilýär. Bellesek soňky 3-10 ýylyň dowamında Türkmenistanyň dürli sebitlerinde elektrik energiýasini öndürmäge niýetlenen täze deshalaryň ençemesi guruldy. Türkmen hökümeti bu deshalaryň ýurt raýatlaryny elektrik energiýasy bilen üpjün etmäge ukyplydygyny aýdyp, elektrik energiýasiniň eksportyny artdyrjakdygyny hem wagtal tekrarlaýar. Ilatyň elektrik üpjünçiligi we içimlik suw problemasy marada hem saklanyp galýar. Habarçymyzyň aýtmagyna görä geçen hepdäniň ortalaryndan bäri Mary şäherinde her gün sagat 11 bilen 15:00 aralygynda ençeme kwartirada tok kesilýär. Tok her gün bir kwartirada, her gün başga etrapçada kesilýär. Mysal üçin bir gün birinji etrapçada tok kesilse, ikinji güni üçünji etrapçada tok içýär diýip efirde adynyň üýtgedilip dursun diýip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy 6-njy iýulda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Mary şäherinde ysy çydaman köp gatly jaýlaryň girelerinde oturýan ýaşaýjylaryň hususanda ýaş çağaly eneleriň sany köpelýär. Eneleriň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä tok ketilende çağalary öýde saklap bolmaýar. Olar tok gaýtadan berilýänçe jaýlaryň girelerinde garaşýandyklaryny aýdýarlar. Togyň ýygyderli kesilmegi şäheriň telekeçilerine hem maddi ziýan ýetirýär. Elektriň günde 4 saat çemesi berilmedligi soğuducularda doňdurma, şokolad we beýleki doňdurulan önümler satylýan dukanlarda haritlaryň erep zaýa bolmagyna getirýär. Türkmenistanda telekeçilik ederýaly bolmady. Tok we beýleki töleglerimizi öz wagtynda tölesekde hökümet bizi kadaly elektrik togy bilen üpjün edip bilmeýär. Köp haritlarymyz zaýalanyp uly ziýana galdyk. Bu ýagdaý soňky günlerde käbir dukan eýeleriniň öz işini besetmegine getirdi diýip efirde adynyň üýtgedilip Murat diýip tutulmagyny soran yerli telekeçileriň biri aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä togyň ýygyderli ketilmegi svetoforlaryň hem kadaly işlemezligine getirýär. Bu ýagdaý şäherde awtolog helakçyliginiň hem köpelmegine sebäp boldy. İlk wada çatyryň 4 gapdalynaky svetoforlar hem ýaşyl ýanýar, soň 4'ü hem gyzyl. Şondan soňam öçýär. Şol sebäpden ulug helakçyligi hem köp döreýär. Hökümet edaralaryna ulug ätýaşlandyryş tölegini töleýäris. Helakçylyga svetoforlardaky näsarlygyň sebäp bolandygyny aýdyp, döwlet edaralarynyň kompensasiýa almaga uluglarymyzy bejertmäge synanşýarys. Ýöne bizi hiç kim dinlemeýär diýip ulug eýeleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä suw üpjünçiligi bilen bagly problema hem ýitileşýär. Şäheriň agla we etrapçasynda köp gatly jaýlaryň 2-nji, 3-nji, 4-nji gatlaryna suw çykmaýar. Ýaşaýjylar 1-nji gatdaky goňşularyndan suw daşamaly bolýarlar. Elektrik togy kesilen wagty jaýlaryň 1-nji gatyna hem suw berilmeýär. Bu aralykda şu günler Lewabyň edara kärhanalarynda hem ýygnaklar geçirilip işgärlere 6-njy 7-nji iýulda howanyň aşa gyzjakdygy duýdurulýar. Şeýle duýduruşlar 5-nji iýulda Marynyň edara ýolbaşçylary tarapyndan hem edilipdi. İşgärlere meýdana köp çykmaly däl diýdiler. Muňa garamazdan hassahanaların töweregini arasalamak goýunça ýowarlary geçirmek dowam edýär. Issy howa sebäpli indi ýowarlary ýerden sagat 6-9 aralygynda geçirmeli etdiler diýip efirde adynyň üýtgedilip Güljemal diýip tutulmagyny soran Lewaply saglyk işgärleriniň biri gurrun berdi. Türkmen häkimiýetleri issy howa barada duýdursalar-da gün urup keselhana düşýän raýatlar şol sanda çağalar. Şeýle-de Ilatyň elektrik üpjünçiligi we içimlik suw problemasy barada hiç zat aýtmaýarlar. Lewap vilayatynyň Farapda etrawynyň häkimiýetleri sebitdäki hususy awtohyzmat kärhanalarynyň tas ählisini näbelli möhlete çenli ýapdylar. Yerli häkimiýetler bu çäräniň ýurdun täze içeri işler ministriniň buýrugy bilen amal edilýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 5-nji iýulda Farapdaň polisiýa, ýangyn we salgyt gulluklarynın işgärleri awtolog ustahanalarına we ulug ýuýan merkezlere aýlandylar. Olar bu iş yerlerini destine yapıp olaryň gapylaryna möhür goýdular. Resmiler kärhanalaryň eýelerine bu çäräniň täze içeri işler ministriniň buýrugy esasynda berjaý edilýändigini hem aýtdylar. Täze ministr bu çäräniň esasynda gizlin hereket edýän telekeçileriň işini togtatmagy we ýangyn howpsuzlygy baradaky talaplara laýyk gelmeýän obýektleri anyklamagy maksat edinýär diýip adynyň efirde
tutulmadylgyny soran yerli telekeçileriň biri 5-nji iýulda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak 1-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministri Mähmethan Çakyýewiň başga işe geçýändigini aýdyp, onu eýleýän wezipesinden boşatdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde ýurdun täze içeri işler ministri wezipesine öwüzdürdi Hojanýazow bellendi. Şol güni prezidentiň beýleki buýrugy bilen oňa polisiýanyň polkownigi çyny hem berildi. Hojanýazow mundan öň içeri işler ministriň orunbasary wezipesini eýleýärdi. Bellemeli ýere içeri işler ministriniň ýolbaşçylary ýyl-ýyldan köplenç açyk aýdylmaýan kemçilikler sebäpli täzelenip durýar. Täze wezipe bellenen resmiýetiň öz ýolbaşçylyk edýän puwdagyna gözegçiligi bir wada güýçlendirýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Ýatlasak 2019-njy ýylda Çakyýewiň ministrlige bellenen döwre edara kärhanalara baryp barlyklary geçirýändigi habar berildi. Şeýle-de polisiýa işgärleriniň para almakdan çekinýändigi barada maglumatlar hem gelip gowşdy. Emma habarçylar soň paraxorlygyň ýene odalklary ýaly dowam ettirilendigine habar berdiler. Azatlyk radiosu ýapylan awtolow ustahanalarynyň we ulow ýuýan merkezleriň ençeme işgäri bilen söhbetdeş boldy. Ol awtolow ustahanalaryna we ulow ýuýan merkezlere garşy alınıp barylan täze çäräniň işgärleriň arasynda nägilelik döredöndigini hem aýtdy. Biziň ähli resmi namalarymyz düzü bolsa-da iş yerlerimizi yapdylar. Soňky 2 ýylyň dowamında ykdysady kynçylyklar we koronavirus çäklendirmeler sebäpli köp adam işini ýitirdi. Bu adamlaryň köpüsi ustaçylykdan zordan güzöran ekdirýär diýip efirde adynyň üýtgedilip perhat diýilip tutulmagyny soran yerli ustalaryň biri aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä agdalýan kärhanalaryň işiniň towtadylmagy onlarça adamyň işsiz we gazançsyz galmagyna getirdi. Häzirki wagtda işsiz galan adamdan 30 usta we 70den gowrak usta kömekçisi yerli resmiýlere arşykaýet bilen ýüzlenýärler. Ýöne resmiýler olara munyň ýokurdan berilen buyrukdygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Galbersede Türkmenistanda awtolow hapa sürüjilere 300 manada çenli jerime salynýar. Awtolow hapa bolan sebäpli soňky 6 aýyň dowamında 3 gezek jerime salynan sürüjileriň 1 ýyla çenli sürüjilik şahadatnamasynyň elinden alınýan ýagdaýy da bolýar. Bu aralykda Farapda hususy awtohyzmat kärhanalarynyň haçan işläp başlajakdygy ýa-da olaryň deregine nähildir bir alternatiwalaryň hödürlenjekdigi barada maglumat hem berilmeýär. Azatlyk radiosynyň Farap etrap häkimligi polisiýasy we salgyt edarasy bilen habarlaşyp bu barada maglumat almak synanyşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär. Türkmenistanda hususy awtolow ustahanalaryna we ulow ýuýan merkezlere gözegçilikler 2016-njy ýyldan başlap güýçlendirildi. 2017-nji ýylyň 24-nji aprelinde geçirilen hökümet maslahatynda prezident paýtagtda we onuň töwereklerinde awtolowlara hyzmat edýän kärhanalaryň bir kanun hereket edýän ýerleriniň bardygyny aýtdy. Şonu Berdimuhammedow bu kärhanalarda agyz suwunyň hem bir kanun ulanylýandygyny belledi. Bu tanqidden soň ýurtda hususy awtolow ustahanalarynyň we ulow ýuýan merkezleriň müňlerçe ýapylsa-da soňky ýyllarda olara garşy görülen çäreler belli bir derejede gowşapdy. Şu ýyl Türkmenistanyň Balkan, Ahal, we Lewant welaýatlaryna 24-nji martda, Daşowdy welaýatyna 31-nji martda resmi taýdan gowaça ekişine girişildi. Aradan 3 aýdan gowrak wagt geçdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewant welaýatynyň Farapda ýa-ni Uçerjow, Sayat we Dargana tetraplaryny gowaça ekişiniň henizem dowam edýändigini habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä bu etraplarda yerli häkimiýetler hasyl ýygnalan buğday meýdanlaryna gowaça ekdirýär. Yerli awtohyzmat hünärmenleri häkimiýetleriň biwagt talaplary bilen ulalaşmaýar. Agronomlar iýuluň yssysyna gowaça ekilmegini döwlete hyýanat täsirlendirýärler. Ýöne hünärmenler iýulda gowaça ekilmeginiň öňüne geçip bilmeýärler. Iýuluň 1-nji 10 günlügi geçip barýar. Giýje kilýän gowaça egerde oktýabr-noýabr aýlarynyň sovugundan aman galsa dekabrda ýetişer. Elbetde yerli etrap ýolbaşçylary ýer bahar gowaça ekdirmeli diýip bir lewaply awtohyzmat hünärmeni Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hünärmeniň sözlerine görä Sewitde yerli häkimiýetler onlarça müň gektar ekrançylyk meýdanyny bir ýyl möhlete bilen garpyz, pomidor ýaly gök bakça ekinleriniň ekilmegi üçin hususy taraplara ruhsat beripdirler. Munyň üçin olar
hususy taraplardan para alypdyrlar. Indi buğdoýdan boşan ýerlere gowaça ekip para öwedine satan ýerleriniň üstüni ýapmagy planlaşdyrýarlar diýip obahojalyk hünärmeni gurrun berdi. Bu ýagdaýda döwleti iki gezek ziýan ýetýär. Gowaçanyň 2 aýda ýetişýän sorty ýok ahyrynlyp o sözüne goşdy. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň ekrançylyk meýdanlaryna bu ýyl orta süýümli gowaçanyň ýoly tön 7 daşowuz 120 daşowuz 114 149 F Gowada 3 ýoly tön 39 Ceyhun S2606 ýaly görnüşleri ekildi. Resmi maglumatlarda gowaçanyň şeýle süýümleriniň tiz ýetişýänligi aýdylýar. Galbertede ahal we Mara welaýatlaryna iýinçe süýümli gowaçanyň ýoly tön 14 görnüş ekilipdir. Türkmenistanyň gowaça bahar aýlaryna ekilip tomusyň ahyrky günlerine güýdüň başlaryna paýta hasyl ýygnalýar. Ýöne köplenç ýygymy işleri dekabr aýyna çenli dowam edýär. Halkara arenada Türkmenistan paýta önümçiligine mejbur zähmetden bir kanun peýdalanmakda ýygyderli tanqid edilýär. Azatlyk radiosu gowaçanyň hatda otag we çürtüm işlerine mejbur zähmetden peýdalanylmagy, paýta ýygyn mewsüminde mejbur zähmetin depgüniniň güýçlenmegi barada ýyllar boyu habar berip gelýär. Resmi maglumatlara görä bu ýyl 620 000 hektar meýdany gowaça ekildi we ýurt boýunça 1 milyon 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar. Döwlet medeniýeti paýtany aýag altyna atlandyryp onuň hasylynyň ýurt içinde çyğmal hökmüne ulanylýanyny, Türkmenistanyň öndürilen dokma önümleriniň daşary ýurtlara eksport edilýänini aýdýar. Ýa-da mejburi zähmet bilen bagly aladalaryň arasynda 2018-nji ýylyň maý aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gömrük gullugy Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň şeýle Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan islenlik ýurduň önümleriniň ähli görnüşiniň ABŞa import edilmegine gadagançylyk girdi. Bu gadagançylyk ýenidem öz güýjünde galýar. ABŞanyň hökümet jogapkärçilik edarasynyň geçen aý çap eden hasabatyna görä 2020-nji ýylyň oktýabryndan 2021-nji ýylyň martyna çenli ABŞanyň gömrük gullugy mejburi zähmet aladalary sebäpli 371 ýorlamanyň ABŞanyň çägine girdilmeginiň öňüni aldy. Gulluk degişli taraplardan saklanan haritlaryň önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmanlygy barada suwutnama talap edýär. Hasabaty görä saklanan haritlaryň aglabasy Hytaýda öndürilen önümler. Ýöne ABŞanyň hökümet edarasy gömrük gullugynyň ýene-de 9 ýurtda. Şol sany Türkmenistanyň öndürilen belli haritlaryň ýurda girdilmeginiň öňüni alyp biljekdigini aýdýar. Hasabat munyň sebäbini mejburi zähmet aladalary bilen düşündirýär. Ýöne türkmen häkimiýetleri mejburi zähmet boýunça halkara çağırışlara gulak gawartmaýar. Gowaça türkmen resmiýetlerine görä agy altyn we onuň ösdürilip ýetişdirilmegi üçin ýygyderli alad edilýär. Döwlet mediýasy Lewapda gowaçanyň iýulda ekilmegi barada habar bermeýär. Ýöne bu ekine ýyda getmekde ähli agrotehnika kadalaryň berja edilýänini aýdýar. Azatlygyň habarçysyna görä Lewapda gowaçanyň giýje ekilmegine garşy çykýan ýa-da bu ýagdaýa soragly çemeleşýän kärhanalary cezalandyrylýar. Yerli häkimiýetlere şeýle sorag bermek adamlaryň kärhana ýerleriniň ellerinden alynmagy bilen netijelenýär. Bir kärhanalary bu mesele bilen bagly häkimiýetlere sorag beren üçin özüniň duçar bolan ýagdaýy barada Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu onuň adyny howpsuzlyk aladalary sebäpli döwranlyp tutýar. Bu işleri düşünýänem bolsaňyz näme sebäpden iýulda gowaça ekýärsiňiz diýip kärhanalary döwran yerli häkimiýetlerden sorapdyr. Yerli häkimiýetler döwrandan buğdoýdan boşan 10 hektar ýerine gowaça ekmegi talap edipdir. Azatlygyň habarçysyna görä bu soragyň ýa-da häkimiýetler döwranyň elinden onuň kärhana ýerini alypdyrlar. Ýöne döwran döwlete gynanýar. Kärhanalary öz ýeriniň elinden alynmagyna gynanmaýar. Ýöne döwlete ýetirilýän ziýan üçin gynanýar diýip habar saýdýar. Oba hojalyk hünärmeniniň sözlerine görä şu günler ekilen gowaçanyň oktýabrda gül açmagy gumany bu ýyl Lewap welaýatynyň gowaça meýdanlaryndan 320 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar. Azatlyk radiosu Lewap sewtine gowaçanyň giýje ekilmegi barada sorag berýän kärhanalaryň ýerleriniň ellerinden alynmagy barada welaýat häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.